Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem musulman doganlarym, elhamdülillah. Daşdan yakından gelipdir. Menem gelenleň biri. Allah Teala oturşumyzy kabul etsin öz dergahynda. O dünýä ahyretimiziň öňküden de beter abadanysyna sebäp bolsun. Äwelki tagazam şu ki, şu telefonlary mümkin bolsa söndüriň, bolmasa-da wibrede zatda goýuň ki bir az wagtda bir jelese sada näme pula paýlananak. Ýa başga bir atda çüm gelnenak. Bu jelesede gazaýy ruhany Ruha gerek bir iýmit bar. Şondan şim gelipdir. Fikriň iýmiti mutalaýy mufid. Mutalaň eger dogry mutala bolmasa, dogry kitapdan bolmasa şu fikir daýlaýar. Fikriň mutala. Mutala şu ynsanyň fikiriniň horaky şo. Aladaň bilen gözüňi açýaň, işlemäne durýar şo. Ta ýatýançaň. Garnyň iýmit-ä belli özi. Aňyrdan kemelende içiňden gygyrýar, men susaýan diýýär. Men ajygýan diýýär. Maňa gyzgynjak zat gerek, maňa çaý gerek. Içerden bir gygyrýar, dili ýoguň ýöne. Ony hiç kim men düşünenak, fakat sen düşünýärsiň. Dokuň açdan habary ýok diýýär türkmen. Garny dok, düýbündäki aç, ondan habary ýok. We bir gaza bar musulman dogan, imanyňky, ruhuňky, külli wujudy ynsanyňky. Şol baýat tämin bolmaly. Dogry suratynda tagziýe bolmaly. Eger dogry suratynda tagziýe bolmasa, şol ynsanyň ruhuny fesada çekýär. Ruh ke fesada çekilse, fikrow kullen jesm-de şoňsy bilen harap bolýar. Fi kulubihim merad, Allah olaň hakynda diýýär, olaň ýüreklerinde meriçilik bar diýýär. Ýürekde bir meriçilikleri bolýar, jesmiň bir meriçiligi bolýar, jesm haraplaýar, ýürekde bir meriçilik bolýar, ol ynsanyň ruhuny zaýalaýar. Tefekkürüň zaýalaýar musulman dogan. Çünki wagt az bolýar, mende umuman sohananym uzaga gitýär. Beýlen şeýlen otam dotaglar pişnahat de berýär, intigat de etýär. Beter uzaga gitmesin diýip. Otam şu 45 daga boldy, 50 boldy daňy, moýunja moýunja sen maňa habar ber, bolýar. O men wagt elimden çykýar. Bu gijeki jelesämiziň mowzusy bir geňräk bir zat. Çera we beçe ellet. Jamaada bir süri soraglar bar. We şubuhatlar bar. We bir süri galat endaz tefekkurlar bar. Aslynda aňyrda dörän ýeri kafirlaryň üstünden. Kafirler şu tefekkurlary muhtelif risalalaryň üstünden, çe nebeştary bolsun, çe goftary bolsun. Muhtelif risalalaryň üstünden, muhtelif risalalar bilen CD bolsun, internet bolsun, mahwara bolsun, radio bolsun, şu tefekkuraty ilhadi, gaýry dini islami, şu jame-i insaniýeta bilmejmu hemmesine ilka edip durlar şuny. Ki şeýle diýýär, şeýle diýýär, şeýle diýýär görseň, ba nihaýeti ahyryn keýfiýet film goýupdyrlar. Ýaňky Wuhuşy heýwanatdan. Ady näme? Heştad ýek kysmeti. Razmy? Razy? Ha. Görseň zahyren şu bir atdy bir muhite heýwanatdan gürrüň edip dur. Emma şoň arasynda bir näçe zady elka etýär jama. O musulman nowjawan-da ki, çonki öz yslamdan, dinden agahysy azyňrak bolansoň, pikir etýär ki, şoň aýtýan zady bir dogry zatmyka diýýär. Görseň, ýedi-sekiz, on tabak şoň gözläpdirsiň. Şoň arasynda bir-de oklap görýärler. O musulman ony aňlaman galýar, erteki gün görseň jamada şony musulman hanabada ulalan oglan-uşak Agzyna alyp bar ahym, şeýle bir zatmyka diýip. Äwelkisi elbetde musulmanyň aýtjak kefi däl. Emma jamaada şu wagt bar zat. Iki hepdede mundan owal biri bilen men oturyşdym. Wagt-wagt oturyşylýar şeýle bir oglanlar bilen. Olar dähri diýilýär. Kuranyň lefzinde olara. Arada lefzi ismi ingilisisi materialist diýilýär. Ol bir ynsanlar diýdi ki, Allah ýok diýip durlar. Jamaada şu form ynsanlar bar. Sap sada oturyşylýar. Ol gün bir nowjawan oglan bilen oturyşdyk. Şu ýanky aýtýan muradym şo. Elinde-de olakan guşylardan bar. Tabletden osam içinde bir däne kitap bar. Hom şu kitaby öňüne sürüp sual-jogap edip otyr. Om ahyry kökedim näme näme kitap şu okaýanyň? Üstüne ýazypdyr Nagdy Kuran. Kurany gelip kafirler öz ýanyndan özi nagd edipdirler. O men ýaly ýarça ahun şo tagryban 20 däne sorag etdi. Allah towfyk berip menen ýarça ahun şoňa jogabyny berip bilýär. Hiç zat däl o. Edafa zat däl ýani. Äwelki sorag näme? Siziň Kuranyňyzda inälekam açýarsyň Alif lam mim Kaf ha ya aýn sad Ýasin, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra. Şuň näme manasy bar? Kurany ki siz Allah get iberipdir diýip aýtýarsyňyz we bir kitaby ki ta kyýamata çenli tamam şubahata jogap ku diýip aýtýarsyňyz. We şu siziň kitabyňyzda bir siri awweli Kuranyň özi Alif Lam Mim bir zat ki maňa saňa namefhum. Bu näce kitap diýýär. O men oňa diýdim, her bir patyşaň özüne bir razy bolýar. Her bir hanabadaň-da özüne görä bir razy bolýar. Her bir şäherdar, bagşdar-da özüne görä bir siri razy bolýar ki, şony başga hiç kim aýtmaýar. Wa alimul gaýbi we şehade Allah. O Allaň-da bir siri rumuzaty bar. Öz kitabynda şony getiripdir. Ony hem kim bilýär? Pygamberimiz pygamberçilige ýetip, ta ke şu wagta çenli musulmanyň akydasy, keşiň manysyny kim bilýär? Allah bilen pygamber bilýär, biz biljekkä. Emma şu kelematy hurufy mukattea diýerler muňa. Şuň üstünden şu Kuranyň küçükterin harfini üýtgedip bolmaýanlygyny sabit edipdirler. Biz musulman elhamdülillah imanymyz bar. Kuran inna nahnu nazzalna zikr. Allah biz şu Kurany özümiz nazil etdik we inna lehu lahafizun. Bize Allah şuňa hafyz. Biz muňa imanymyz bar ki Allah Taala şuňa hafyz. Muny hiç kim üýtgedip biljekkä. Emma azir ilmi inelekem bir gaýry musulman we bu da bir ady musulman internetden mahfardan bir kitap eline düşüpdir. Şuny ewe düşüp, şuny ewe alyp Yslamyň aleýhine şobe oklapdyr. Doktor Reşat Halife Danışgahy Arizonaý Amerikada täsir eden adam. Okaýan kitabyma ýok diýende 20 ýyl boldy. Bu wagt ol adam diridir ýa diri däldir men biljekge. Ejazy Kuran der esri kompýuter. Bir çemizje kitapdyr. Muhtelif kitaplarda elbetde şoň hakynda maglumat berlipdir. Odam şo Hudaýyň bendesi Gelipdir, Kuranyň remzini tapypdyr. Bir delili elmi ki Kuran küçükdir, herfi üýtgemäpdir we üýtgedip hem bolmaýar. We hiç bir kim şejere kitap hem aslen ýek sedeme saniýe-de gabyl tesewwur däl. Ki ynsan şeýle bir kitaby getirip bersin ki şi şu suratynda şu huruf bilen baglanyp goýan bolsun. Kuranyň awwalky sureýi ki Kuranda inipdir, Sure-i Ikra. Näçe aýat? 19 aýat. Ondan soň Allah Taala Kuranda jähennemiň sakçylary diýýär. Şol lawurdap duran oduň sakçylarynyň eýesi Malik, şoň 19 däne eýesi nigehbany bar diýýär. Tis'ate aşar gelýär Kuranda. Ondan soňra Bismillahirrahmanirrahimiň özi-de 19 däne harf. Gürrüňimiz 19-yň üstüne. Bismillahirrahmanirrahim 19 harf. Evvelin sura 19 aýat we cehennemiň sakçylary da 19 19 däne perişde. Ýaňky doktor Reşat Halife gelýär. Kurany kompýutere berýär. Bir bername has bilen Kuranda näçe däne elif bar? Şuny sanatýar kompýutere. Kompýuter sanap berýär, sen pikir et, palança müň däne elif çykýar. Osam şuny taksim bere nuzde. Jem kem etýäň, bagşpezir bolýar. Sifr gelýär. Soram lamy berýärler. Soram mimi berýärler. Soram kafy berýärler. Soram ha berýärler. Ýany berýärler, sini berýärler, sady berýärler. Tamamy hurufy mukattaa diýip Kuranda gelipdir. Şuň hemmesini getiripdirler. Allah Taala äjip bir nizam bilen şuny 29 19-a näme etýär? Bagşpezir edip goýupdyr. Näme delil? Keşi Kuran eger küçükdirin harfde üýtgän bolsa, şu nuzde bagşpezir bolmaly däl. Ozam hadisde gelýär. Sahabalar gelip soradylar diýýär. Ýa Resulallah, şi inälekem we ma ente aleyhim bimusaytir gelýär. Bimusaytir. O araplar öz dilli ola. Ozam ol ýa Resulallah diýdi diýýär. Sen şuny saat bilen ýazýaň, şi sin bilen ýazylmaly diýýär. Indi şu wagt biz bilýäris şu wagt biri ha hary, ha hary ýazýarsa. Sen ha hary ýazsaň, sawady ýok şuň diýerler. Emma Pygamberimiz üçin gelip sorapdyrlar araplar, Ýa Resulallah, sen şuny bi musaýtir, şuny sat bilen ýaz diýýäň, şi sin bilen ýazylmaly. Resmul hatty arabi sin bilen. Onda Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, ki Jebraýyl aleyhisselam maňa aýtdy, ki siz şuny sat bilen ýazyň. Indi sen tesewwür et birlese. Eger şol gün Pygamberimiz Şony resmul hatty arabi bilen sin bilen ýazan bolsa näme bolardy? Ýa sin barda. Şeýle dälmi? Ýa sin näme bolardy? Jur gelmerdi. Ezzer ilmi bir kitaby ki küçükdirin şuny gymylladyp bolmaýar. Tarap hesabyň näme? 19. 19 bilen tarap. Ondan sonra ýene bir gürrüň. Bir ilhadi fikir. Allahyň öz zatynyň hakynda. Wallahi kö köre belli, Ýulijul leýle fin nahar. Allah şol zat ki gijäni gündize salýar. We ýulijul nahara fil leýl, gündizi gijä salýar. Ýuhrijul haýýe minel meýit, ölüp ýatan ýumurtgadan dirini çykarýar. We muhrijul meýiti minel haý, ölüp ýatan ýumurtgany diri towukdan çykarýar. Allahu en wallahu enzele mines semai ma. Allah şol zat ki depeden ýagyn ýagdyrýar. Wallahu yukaddirul leýle wen nahar. Allah şol zat ki gije-gündiz ulaltýar, kiçeltýär. Wallahu ahrajakum min butuni ummahatikum. Allah şol zat ki sizi eneligiňiziň göwresiniň içinden çykarýar. La ta'lemune şeý'a siz hiç zat bilmeýärdirsiňiz. Wallahu Allah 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 Kuranda bigadr özüni tärife etýär. Köre belli Allah hemme ýerde şonuň gudraty görünip dur. Huwel awwal Wallahi ki awwaldan barmyşdyk, wel ahyru ahyra çenli boljak, wez zahiru görünip duran gudrat şoňky, wel batyn emma Allanyň özi göze görünmeýär. Allah hem Kuranda şony aýdypdyr. La tudrikul absar. Gözler Allany göre bilmeýär. We huwe yudrikul absar. Emma men Allah gözler görýän diýipdir. Indi şol Allahy ki hemme älem jahany fakat şol edara edip otyr. Bir bolýar we-de jografiýaýy wujudyň 175 sant meň boýum. Bul bolýar jografiýaýy mesaheti Iran. Bul bolýar jografiýaýy mesaheti Asiýa. Ondan soňra garra-garra git, külli jahanda, şu älem jahandan edafi öwünçä öz wujudyňa pikir et. Meň başymdan ta aşagyna çenli meniň şu öz wujudym aýlamaklykda meniň näme dehalatym bar? Gel şu birini tapaýyn-la. Gözüň gyrpmaklygyna meň elimdemiş. Dilimiň aşagynda çeşme goýlupdyr, meň elimdemi? Galyp gurup dur, meň elimdemi? Gulak eşidip dur, meň elimdemi? Murt ulalýar, sakgal ulalýar, meň elimdemi? Ukyň gelýär, meň elimdemi? Merizleýärsiň, meň elimdemi? Şafa tapýarsyň, meň elimdemi? Ýadaýarsyň, meň elimdemi? Gam bolýarsyň, meň elimdemi? Hoş bolýarsyň, meň elimdemi? Näme biziň elimizde? Şu jografiýaýy wujudymyzda hiç bir zady biziň kuçikdirin dehalatymyz bolmaýşy ýalak, Älä, Allah, Kuranda şol wagt elam edildi, Älä, gawatdan gulak asyň, lehul halk, ýaratmaklyk fakat Allahnyň, Allaha has, wel emr, älem-jahanda tedbir etmeklik hem fakat Allaha has, fakat şo dessur beripdi. Biziň näme hesiyetimiz bar? Allah biziň hakymyzda diýipdir, "Ve hedeynahu'n necdeyn." Biz size iki ýol berdik diýýär. Imma inna hedeynahu's sebil. Biz ýolumyzy kökezdik. Ygtyýar beripdir ýöne. Imma şakiran we imma kafura. Öz eliň o. Şuňa ygtyýaryň bar ýöne. Ozam şo taýdan külli Kuran şu wagt agtaraňda Jenneti jähennemi bilen gürrüň gelýär şuň içinde. Hiç bir jähennemi şuny aýtmaýar ki meniň maňlaýyma ýazgylymişdik awal şu diýip. Hemmesi bolup ýör şundan narda. Fi jennatin ýetesâelûn. Ähli jennet jähennemilerden soraýarlar, ara Allah perde goýupdyr diýip. O taýyň nygmaty eýne sowuk, bärik geçmeýşi ýalak, bu taýynyň gyzgynda beýläk geçmeýşi ýalak, geçse-de meni sen esas etmeýşimiz ýalak, olaň-da esas etmeýşi ýalak. Fi jennati ýetesâelûn, ähli jennetler şol jähennemiden soraýarlar, Mâ selekekum fî sakar, näme sizi jähennemi etdi, näme sebäp boldy siziň jähennemi bolmaklygyňyza? Galû, aýtýarlar, Lem neku minel musallin, namaz okymýardyk. We lem neku nut'imul miskin, garyp-gasar gözlemeýärdik, üşür ýokdy, zekat ýokdy. We kunna nahuzu ma'al haidin, zendigin bihuda geçirýärdik. We kunna nukezzibu bi ýewmiddin, kyýamat ýamaşan öwrüläp direlmeli, inkar etýärdik diýdi. Hiç bir jähennemi men bolup berşinden, her kim bolup berşinden arda. Men ol maňlaýyma ýazgyly diýmeýär. We kalu lew kunna nesme aýtýarlar, eý kaşke aýdylan kefe gulak asan bolsak-da, ew naqil ýa gulak asmak dursun, Öz kellämizi işleden bolsak-da, Mä kunna fi ashabis-sa'ir, biz jähennemi bolmardyk diýip. Düýn-öňňin bir baý aga bilen gürleşip bolduk. Näme habar diýdi otam. Men namaz okaýan Hudaýa minnet. Näme habar? Men Narbagyň ýanynda durdum. Men habar şu Narbagdan sora diýdim. Narbag näme diýýär diýdi. Narbag gygyryp dur her ýylda diýdim men. Fenzur ila athari rahmetillah. Allaň nazar rahmatyny gözle ýagyn ýagandan soňra, ýaz gelenden soňra, Keýfe ýuhyil arda ba'de mewtiha, Näporum Allah ýer direltýär ölenden soňra, ýandak näporum her ýylda direlýär, garagan her ýylda näporum direlýär. Inne zalike lemuhyil mewta, Bişek şol Allah hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir. Narbag şuny aýtýar diýdim. Direljek-ha sen diýýär. Gaýgy etme şo taýdan diýýär. O men musulman men diýýär. Onda men ragy diýdim sen Kurany kabul etýäňmi edeňakmy? Hawa. O Kurany kabul etýän bolsaň, Allah ellezine yukimunes salat, musulman, mu'min adamlar, ol bir adamlar namazy gawy suratynda ýerine ýetirýär. O sen Kurany kabul etýän bolsaň, namazy sen boýun almaly bolýarsyň. Hop, gürrüň haşiýe gitmesin. Dehriler, materialistler. Älem jahanda musulman dogan, şu jamaat ynsanyýetiň içinde beter az bolupdyrlar. Kän nämişik şu zat? Geçen zamanlarda. Belki şu Kuranda fakat birçe aýa Kuran bar. Eşara bar şu dehrilere. Galanlaryň hemmesi Allaha ynanýan kafirler. Galanlarynyň hemmesi Allaha ynanýan müşrikler. Bir fakat birçe aýa Kuran Sure-i Jasiýe aýa biz çar biz sepenç. Ölmekligimiz, direlmekligimiz şi tebiat bilen diýipdir olar. Mä hiýe illa haýatunad-dunýa zendigi şi zendigiýe dünýe diýdile diýýär. Ondan soňra dünýe ýok. Kyýamaty ýok. Nemutu we nahýa ölýäs şunda direlýäs. We mä ýuhlikuna illa-d-dahr bizi şi tebigat öldürýär diýdile. Gije gündiz gelip dur, gelip dur bizem garraýas. Ma we ma lehum bizalike min ilm. Allah şuň hakynda şulaň aýtýan kebini özlerinde ylymy-da ýok. In hum illa ýazunnun. Güman etýärler diýýär. Ozam Allah Taala indi özüne ynandyrmaz ynandyrmaz üçin ýaradypdyr. Öwürläp direlmegiňizde nagadar delaýyllar getirip durdy indi. We iza tutla aleýhim aýatuna beýinat. Wagty ki aşkar aşkar köre belli deliller okylýar şolara ki siz öleňizden soňra direljek. Ma kana hujjatahum. Deliller näme indi? Obada-da bag, nar bag direlip dur. Alma bag direlip dur. Ha? Hemme zat ölüp dur, direlip dur. Bir ýumurtganyň içinden näme süýji çykýar? O da Allanyň gudraty şeý. Özüň nämeden bolup dursuň? Bir damja suwdan bolup dursuň. Alam nahlukkum min ma'in mahin. O al insan sen, sen insan ki bela nisbet kyýamaty inkar etýärsiň. Sen aýa biz sizi bir biärzeş suwdan ýaratmadyk. Alam nahlukkum min ma'in mahin. Oglan şoňuň adyna mehin dakmaň. Bi erziş pes diýip aýtdyk. Pygamber sallam wagtynda-da bolupdyrlar. At, aňyrda musulman mulmana gelýär. Ady görseň gabat diýýär. Adyň ne Abdul Mesih, men Mesihiň bendesi, onda sen Abdullah sen diýýär. Teleke atlar pygamber öwez edipdir, ýalňyşyk goýlupdyr, baýat öwez edilmez şular. O zaman wagty olar delail okylýar. Olar ne? Delil näme bolsa, sen onda jogap bermeli. Jogaplar şu diýýär, Kalu tu bi abaina. Bu awal ötenleň şelimiz bar-a. Kakamyz ölüpdir, babamyz ölüpdir. Şolary direltýän getiriň. Allah jogap berýär. Kulillahu yuhyikum aýt şolara şu Allah sizi direltjek. Summe yumitukum ýamaşlardan sizi öldürjek. Summe yecmaukum ila ýewmil kyýameti la raýbe fi. Ondan soňra sizi üýşürjek şol bir kyýamat güne ki hiç oňa bir ýarym bir ýaly şek ýok diýip. Şuparyň delaýyly okylýar, welakinne ekserun nas la ýa'lemun. Kabul eden arkadaşlar. Hadisde de diýýär, Pygamber hadisi kudside gelýär. Allah Taala oda aýdypdyr. Yasubbu ibn Adam ad-dahr. Adamzadyň ol tebiata söwýär, ýele söwýär, gara söwýär, sowuga söwýär. Allah näme? Wa ana dahr diýýär. Şu meniň elimde şu diýýär. Ha? Biyedi el-leýlu wen-nahar. Meniň elimde gije güni şu aýlap duran, getirip duran kim şo? Allah şo. Başga bir zat däl. Innallaha falikul habbi wen-nawa. Bişek şol Allah, o da Allah özü märif eden şey diýýär. Kuranda sap sada. Innallaha falikul hab. Bişek şol Allah dänäni ýarýan, wen-nawa şänigde ýarýan şol. Falikul isbah daň atyrýan şol. Aýda, aýda näme diýýär Allah? Zalikumullah. Şular etýäni Allah diýerler diýýär. Indi şula gelip şu Allah iki hemme zady ýaradyp, kökedip dur gudratyny, şony inkar edip durlar nauzubilla. Köre belli Allah. Allah Taala özüni tanymaklyga sabaýyn şu gudrat iki goýupdyr, hemme zat şol aýlap dur, şol getirip dur. Başga bir syry delailleri, bir köre belli zatlar ynsanyň wujudynda goýupdyr ki ynsan şony inkar edibilmeýär. O näme? Sereşdiň, öz ýaradylmaklygyň, Allah meni seniň sereşdimizi, fitretimizi bir form ýaradypdyr musulman dogan, işiň kynçylygy düşende şu Allah diýmeýän-de Allah diýýär. Türkiýede biz işläp ýadyk. Osam Rumanyla bar. Bir iki sany men gürrüňdeş boldum, aslan materialist. Belkul hiç zada ynanmaz. Gije sagat üçde ýer titredi. Men-ä görmedim, gören oglanlar bar. Şol ulakan-ulakan aýlanar bardy ýaky. Şondan Allah diýip zyňyp gitdi diýýär-de. Ýere düşende aýagy ýokdy bi Gurbanbaýyň. Şol fitretiň şo tada oýanýar. Allah, eýni bela nisbet, it eýesini tanyşy ýalak, Ynsan-da eger fitreti mesh bolmasa, işiň kynçylyga düşende, hot-bu-hot Allah diýersiň. Içirdi bir zat goýupdyrlar. Bela nisbet biri gitýär dogtarbazyýa. Onuň munuň namysyna. Onsoň barýar, sataşmana barýar. Onsoň hiç Hudaý ýada şönaka. Hudaý ýada şoň ýüzüne gitmeliler ahim. Barýar, onsoň birden aňyna bir yşyk urýar ha. Bu taýdan bir motor gädip başlaýar. O taýdan iki nefer bolýar. Sykylýar şonda. Jan Allam öwrüläp etjek ýa men diýýär. Diýdirýär şu şonda. Şu gezek diýýär Allah maaf etsin. Şu gezek meni ryswa etme. Men indi etjek ýa Allah. Firaun 9 tane Firaunmuş, faraene. Şu 9 Firaunyň biri eddaýy Hudaý etipdir. Otam şol eddaýy Hudaý eden Firaun Kuranda Allah Taala şoň dastanyny getiripdir. Musa aleyhisselam mukabynda du. Wagty ki derýa çümýä. Bu bir derýaň soturyny biraz awutlapdyr da. Şonda şodan şoňda fitre şu zady gol etýär. Şoňda fitre şu zady oýanypdyr. Amantu diýe. Iman getirdim. Üç tarap eddaýy iman etýär. Amantu iman getirdim men. Näme? Alla ilaha illellezi Amenet bihi benu Israil, Şo beni Israiliň ilahy bar, men hem şoňa iman getirdim, we ene minel muslimin, men musulman diýipdi. Allah tarapdan jogap gelýär, Al ane indi, indi, indi peýda ýok, jan karkara gelenden soňra, gün aşakdan dogandan soňra hemme kişi iman getirýär. Iza wakaatil wakia, ol wagtyka kyýamatyň gopgulusy waky bolsa, leýse iza wakaatil wakia, Aýatyň yzy näme ýadyma düşmändir. Leýse liwakatiha käzibe. Bu wagt ba ýok diýip duran ba. Emma şol gün hiç bir adam şek etjek ýa diýip. Osam şi felsefeýi materialisti bu kimden döräp gaýdan zat? Darwinden döräp gaýdan zat. Darwiniki bela nisbet näme öz aýallygynyň şu tanyýan aýallygynyň Şuny başga birine satmaly. Yslam şeý diýipdir. Bu näcile din? Bagyşlaň, agzalma kepde. Öz aýallaryny özi alyp dur şo. Soram hudy şu Darwinileň özi şuň nezeriýesini azir elmi red edipdirler. Ki şu sulular iki ynsanyň wujudynda bar. Hormonlar iki ynsanyň wujudynda bar. Aga şy küllen behem urulýar. Nowzat başga form dünýä gelýär. Behem urýar, küllen gaýry gabyl kabul edip, özleri merdud edemezdirler. Felsefeýi Darwin teksillulyla. Onsoň bolaň arada bir danşy bilen gürleşip boldy. Omçalla. Palan işanyň agtygy men diýýär. Reşte Riýazi aňyr baş ökde oglanlaryň biri bize bäş-alty nefer hususy ders berdi diýýär. We bir ders berlen zatda näme şu ders berilipdir. Felsefeýi haýat. Onsoň ahun aga şoňa näme jogap bermeli? Men sen näme diýýäň? Onda şi felsefeýi Darwin teksilluly. Hop sen näme diýýäň? Onda şi. Näme şu nizamy hylgatyň hakynda sen näme diýersiň? Onda owal bir teksululymyşdyk. Ondan soňra ol marmulek bolupdyr. Ondan soňra harçeňk bolupdyr. Ondan soň ol okarrak susmar bolupdyr. Ondan soň ol okarrak gelipdir, hoşge çykypdyr. Hä? Ondan soň susmar bolupdyr. Ondan soňra bilmeýän falan heýwan bolupdyr. Nihaýatan maýmyn bolupdyr. Maýmyndan soňram ynsan bolupdyr. Men oňa men sen bir sorag edeýin diýdim. Sen şu wagta çenli şu älem jahanda bir adam görüpdirmi ki maýmyn ynsan bolsun? Maýmynyň şu wagt ynsan gören bolan barmy şu wagta çenli? Ýok-da. Maýmyn Allah'tan bir mahluklarynyň biri. Peygamber Aleyhisselam hadisde soraýarlar şuny. Ol gowmy Yahudi ke gelýärler Allah'nyň hukmuna ters ahkamatlaryny icra etmän Allah'yň gazabyna duçar bolup näme etdiler diýe? Külen naferman boldy, Allah da bular maýmyn etdiler diýe. Maýmyn etdi diýe. O zaman sahabalar sordy ya Resulullah, şu maýmynlar şolaň neslindenmi? Oňa Pygamber sallam aýtdy diýýär ki, o maýmynlar üç günden soň öli küllen diýýär. Ynsanlar iki maýmyn bolupdyrlar, üç günden soň ölüp gidipdirler küllen. Bu maýmynlar Allahdan başga ýaradanlary, başga bir mahluklar bular. O zaman men ikilenji sorag diýdim. Sen şu aýtýan felsefeýi Darwiniň nämäň mebnasyna görä? Sen näme iman, kimden aldyň sen şuny? Nireden getirilipdirler şuny? Onda diýdi, nagadar pežuhat, ikteşafat, nagadar fuseýlleri bar, lap Lähze be lähze diýen ýalak, saat be saat diýen ýalak, sal be sal diýen ýalak, şeýle köllenman iktişafat bolupdyr. We şu iktişafatyň üstünden berilýän nezer. Hop diýdim men, ynsanyň ulumy ynsany gatymy ýa nesbimi? Ynsan wagty şu ynsanda elm bar. Ulumy ynsany nesbimi ýa gatymy? O nesbi. Nesbi diýen näme? Şu wada şu dogry şu nisbeten. Soňram näme çyksa çykamaly. Men biçäre Äktäri tanýan şu Äktäri. Äktäri owal kän öwdüle diýdim. Ondan soň bir mutda muny gaty ýamanladylar, ýok bolsular muny daruhanadan diýdim. Indi şu ýamaşan ýene öwüp gezip geldi. Indi beter ýany abraý ýok, ýany ganymat şu daruhanada badany. Bilýän däne şu Äktäriň ýagdaýyny. O biçäre şu Galile bar-a Galilany. Şu Galilany şu ulumy ynsanyýa ynam edilenden öldürdiler şony. O biçäre takyk edipdir. O ýer aýlanýar diýipdir. Olar Injili muharrefede diýipdir. Ýok, gün aýlanýar. Ýer du diýildi diýýär. Şoň mebnasyna görä gelip şony öldüripdirler. Emma Kuran näme diýýär? Waş-şemsu tejri li mustakarrin leha. Günüň hem özüne görä hereketi bar. Ol hem öz karargahyna barýar. Şu günki gün ulumy ynsany diýýär. Keşi gün du, ol hem ýalňyş musulmandyr. Ony hem ulamalar sabit edipdirler. Musa Ruhani Al-Bazi rahmetullahi aleý biziň esatidimiziň esatidlerinden. Ol bir ynsan eke ölenden soňra gabryndan hoşboý çykypdyr bende. Şije bir ejip bir mübarek ynsanmyş. Olam ulumy ynsany üstüne sen akyda tutundyň sen diýdi. Bir ulumy nisbi, sen şuň üstüne ne form akyda tutunjak? Hop sen felsefeýe, teksulluliýe näme diýmeli onda? Men Kuran şuň jogabyny beripdir diýdi. Aýeýe si. Sure Enbiýa, Ewelem ýerellezine keferu ennes-semawati wal-arda kanata ratqa fefetegnahuma we jealna minel-ma'i kulle şeý'in haý efela ýu'minun Ewelem ýerellezine keferu Aýa şu kafirler görmeýärmi? Ennes-semawati wal-arda kanata ratqa Bişek asmanlar ýer ýabşygly bir zatdy, owal bir zatmyşdyk şi. Fefeteknâhumâ bize Allah şuny ýardyk diýýär. Şo ýarany kim diýende diýdim. Dogry aýtýaň. Teksulluri owal birmişdik şi. Emma şo biri kim ýarypdyr? Fefeteknâhumâ bize Allah şuny ýardyk. Ve cealnâ minel mâi kulle şeýin haý. Biz hemme zatdan hemme zady Allah şo suw bilen direltdik diýýär. Efela ýu'minun? O siz mu'min bolmaýarsyňyzmy diýýär. O bir jawan oglan soraýar-da. Hom. Şimdi Allah fikrime gelenak diýýär. Ne formlygy? Ol Hudaý ki seň maňzyňda jaý bolsa näme üçin Hudaý bolmaly? Ol Hudaý ki gelip meniň hyýalyma girse, meniň tahaýýulyma girse, meniň guvveýe tasawwuryma girse, o näme üçin Allah bolmaly? Musa aleyhisselam we adam bir bilen kepleşende ara muhabbet girýär. Muhabbet girip-de soran göresiň gelýär dagy. Musa aleyhisselam Kutura baranda o Allahy göresi geldi diýýär. Kale Rabbi Erini enzur ileýk, ýa Alla maňa sen özüň köket, men bir göreýin ýa Alla, Alla beter bir owadan zat diýip. Her bir zatda Allanyň gudraty bar. Şu owadan owadan zatlar bar ahy. Özüne garşy jelp etjek bolup başyna gaý. Şony ýaradan Allah näce owadan bolmaly. Nägadar owadan bolmaly. Kale Rabbi erini anzur ileyk ya Allah sen özüň maňa kökez bir göreýin diýdi. Allah tarapdan ses geldi. Ya Musa lan tarani sen aýtýanyň hergiz bolmaýar. Bu dünýede boljak zat däl. Ýöne Allah Taala öz azamatyny öz pygamberine kökezjek bolýar. Maňa saňa-da bir ders. Walakin inzur ilel jebel eý Musa şu dagy gözle. Fe in istakarra mekanehu fesewfe terani. Eger sen şu dag jyda bilse, senem meni görüp bilersiň. Felemma tejella rabbuhu lil jebeli we lil jebeli. Ol wagty ki on Rabb, Musanyň Rabby Allah, ol daga tejelli etdi. Allaň bir zerre nury şu daga düşdi diýýär. Jealehu dekka, ow, çaşyp gaýtdy diýdi dag, erip. We harra Musa sa'iqa. Musa aleyhisselam jyň arkan özünden gidipdir. Depeden bir daş gaçan öýreň ýalyp barýar, bir dag ýykylyp gelýär. O, çelem çäş bolup, çelem çäş. Musa aleyhisselam özünden gitdi. Bir wagt huşa geldi, ýa Allah, toba men diýdi. Toba ýa Allah. Pes, we de şu Nezami keşi deferde ba. Şankilin, Fezanewerd Amerikaýy, wagty ke bir ol Seriýa Seýr muşekler bilen gidip gelýär da. Olam ondan soradyla diýýär, Näme habar şu depede? Onda şu mesafete, ýaňky Saly Nury bar-a, ki her saniýede şu gadar kilometr gitýär. Eger şo bilen hesaplap otursaň, şuň aňyrsyna ýetip boljakka diýdi. Sazman NASA elam edipdir, şu depede, şu depede bir wehşetnak muhit bar. Şu depede, etegde, mewjudat fezaýy diýýärler bilýäňmi? Biz mewjudy fezaýda şu wagt. Gün meger fezada dälmi? Aý meger fezada dälmi? Biz-de fezada-da şu wagt. Küreje mi fezada ne kesdi? Sazman nasa elam etdi. Fakat depedäki görünýän ýyldyzlary, ol aňyrda görünmeýän ýatan zatlar bar. Ki insan hiç wagtda görüp-de biljekkä? Hawa. Görmeklik hiç wagtda mümkin-de boljakkä? Fakat şu görünýänler bir, iki, üç, dört ýyldyzlary, seýýaralary, star sanama bolsa, Üç milliard ýyl gerek diýipdir diýip. Ti hesap et, depede näme bolmaly şu depede? Ozam şu binihaýat fezaň içinde küre zeminiň näme hesiýeti bar? We şu küre zeminiň içinde Iranyň näme hesiýeti bar? We Iranyň içinde Gülüstanyň näme hesiýeti bar? We Gülüstanyň içinde Gümmediň näme hesiýeti bar? Gümmediň içinde şu mesjit, mesjidiň içinde men nämäň yzynda bizi? Nagadar bir binihaýat. Allah şuň hakynda elam etýär, Ve la yaudu hifzuhuma. Allah Taala şuny hifz etmeklik kyn däl diýýär. We de bir zat bolýar, götermek men şuny göterdim-de inälekem. Inam Allah ony ştada şuny bir daga saklaýar, we şu wagtda munda sandyraklap dur şuny. Şuny sen hifz edip şuny aýtýan ýerinde sakla şuny bolmaýar şu sandyraklap dur. Bara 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 artýar. Allah şu ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň hakynda elam edipdir, Ve la yauduhu hifzuhuma. Şuny hifz etmek öz medarynda, Ve kullun fi feleki yesbahun. Hemmesi bir felekde çarhyşyp dur, çarhyşyp dur. Hiç haýsy küçük terin sedem saniýe jaýyndan gymyldana. Şol Allah elam edipdir. Innallaha, bişek şol Allah, yumsikus semawati vel arda en tezula. Asmanlar ýeriň mesirinden taýmaklygyndan şol Allah hefazat etýär. Ve le in zalete, bir wagt jaýyndan taýasa, ýene kim hefaz etjek? In emsekehuma min ahadin min ba'di. Şol Allahdan başga hefz etjek ýok musulmandyr. Felsefe Darwin şu akyl bilen Allahy binihaýatyň aňryna ýetmeli, gaýry mümkin zat. Hemme zat şo bir Allahyň elinde. Irräk bir däne kitapda okydym. Türkiýäň çabydy. Riýazus, Riýazun Nasihin. Şonda bir däne dastan getiripdir. Allama Nişaburi diýip bir adam dastanyny getirýär. Allama Nişaburi rahmetullahi aleý şi Nişaburdan Bagdadyň üstünden ondan hem Mekgä garşy barýar. Osam Bagdatda Darul Hilafe Islami osam şo tada bir dehri tamam ulamalar bilen behs edip edip aciz edipdir diýär. Her näme diýen jogap berýär. Her näme diýen jogap berýär. Bismillah. Osam halifa habar berdi diýär. Halifa sahab Allah meni Nişaburi gelýär diýdi diýär. Şaýat şo bir jogap bersin şoňa. Bize aciz etdi diýdi. Näme diýseň? Ýani bir jogap şoňa berip bilen akla, keşik keplemän dursun. Odam Allah meni Nişaburiň öňünden gidip habar berdi diýär. Şeýle şeýle Jenab Mowlana bir däne dehliye bir sataşdyk, bir de iş berdi şi. Näme diýýär ony şeýle? Allaha ynananak. Şeýlemi hawa? Onda diýdi diýe. Mesir sefer belli. Men palan gün şeýle ýetýän, men palan wagtda bararyn. Men barmakam jelese-i mubahasany germ etdäň oturyň we şoňa-da şuny elam ediň ki, Allamy Nişabury geljek, seň jogabyňy berjek diýipdir. Men ozam gelerin, siz menden sorarsyňyz, näme gijä galdyň? Ozam men jogabymy bereýin diýipdir. Bolýa, eýni karar ýalak. Jelse-i mebhes gyzdyrýarlar. Ýetmeli sagatynda gözeş durlar, muňa-da elam bolýar, Allamy Nişabury geljek. Beter biziň ulakan alymymyz. Gel, gel, Allamy Nişabury, o, öňünden sylag-hormatda çykdylar diýýär. Patyşa tagtyndan düşüp, gujaklaşyp, gel Allama, oturtdylar diýýär. O näme gürrüň? Ýok, elhamdülillah, saglyk, ştada biri bar, şi, Alla ynananakçy diýdi. Oho, şeýlemi? Sen nä gijä galdyň diýdi diýýär muňa. O men-ä dogrusy ýaňy derýa kenaryndan gelýärdim. Bir geň zat gördüm diýdi. Näme gördüň? Onda men-ä şänik hurma iýip durdum. Hurmaň şänigini okladym ýere, sahyla. Birden-de şu hurmaň şänigi içerik girdi ýere, bir ulakan bag bolup çykdy. Göňe, göňe, göňe ösdi. Össem bir binihaýat bag. Soramda gürhüläp ýykyldy. Soramda bölek, bölek, bölek boldy. Ulakan bir taýmyl bejerildi. Güw derýa çykyp gitdi. Men-ä şu bir lähzede bolan zat, şu bagyň şu bolup durşuna, şu dänäň edip ösüşine, taýmyl bolşuna heýran galdym men. Aňňalyk galdym, şonuň üçin gijä galdym. Oňam o gülmän durdy diýýär. Alym diýýäňiz şum diýdi diýýär. Bu akylly dogry däki muň diýdi diýýär. Oňam o diýdilem aýtdy diýýär. Meň aklym dogry dälmi, seň aklyň dogry däl diýdi. Sen bir däne hurmaň agaç bolup-da, çuparym ösüp-de, soňram onuň bag bolup-da, taýmyl bolup-da gitmekligine sen biakyllyk diýýäň. Şu ýedi gat asman, ýedi gat ýer. Şuň hemmesi şu äjip nizam bilen aýlanyp dur. Şu aýlap duranyň adyna Allah özi öz ady Allah şoň özi özi merifetdir. Sen şu hemin sözi hot hot bolup durup aýtýarsyň. Lam jim durdy diýýär. Bu nowjawana Mesihi iman getirmek bolýar. Oňa hem Kuran beripdirler bir dos oglany. Osam Musa yslam ärz edipdirler. Yslam şi, şi. Ony biziň kitabymyzda oky diýip, oky diýipdirler. Kuran getirip berdiler diýe elime. Şeýle açdym diýe. Ohm, muallifiň ady ýok diýe. Bir tane açdym diýe. Muallifiň ady ýok diýe. Ýok, El Kuranul Kerim minallahi Taala ýok şunda. On bagşda muallif kim diýdim diýe. Hom muallifi ýok, munazil künde kim? Allah diýdim diýe. Şeýlemi? Oky diýdi. Okydym diýe şu Kurany. 6 aýlap da okypdyr, indi iman getirjek bolýan. Ozam bir gün diýe öz adet mesihime görä bardym öz balahanama. Penjara äjip bir hawa açdym. Ýet-ýetekki däne şem ýakdym. Ozam şondan doga etmedim. Ýa Allah, men saňa iman getirjek. Ýöne bir şerti bar. Sen işi men görüp duranyňy, bilip duranyňy, meň ýagdaýymdan habar barlygy, maňa sen bir kökez özüňi. Şu şemle sönsün. Ozam men saňa iman getirjek. Ämin kabul bolsun, şemli öňki jaýynda dur diýýär. Gymyldana. Ýamaşsada näje bor? Ýamaşan doga etmän durdum. Ýa Alla bir bir köke diýä Alla özüňi. Bir gudratyňa döneýin. Sen sen şu görüp duranyňy men bir bileýin. Bir köke diýä Alla. Gözüňe däýin başyňa däýin ýene kabul bolsun, ýene şemli gymyldana. Om ahyr haýyş etmän ýa Alla hemmesi sönmese men bir küsäň sönse boljak. Bir küse sönse men iman getirjek ýa Alla diýdim. Birden-de ýüregime geldi diýýär. Kuran oky diýdi diýýär. Aldym Kurany şeýle açdym diýýär. Şu aýat geldi diýýär. Inne fi halkis semawati wal ard. Bişek asmanlaryň ýeriň ýaradylmaklygynda, wahtilafil leýli wan nahar, gije-gündiziň gidip gelmekliginde, gije-gündiziň ulalmaklygynda, gysgalmaklygynda, we enzele mines semai maa, şol Allanyň depeden ýagyn indermekliginde, Fe-ahýa bihil arda ba'de mewtiha, ölüp ýatan ýeri direltmekliginde, we tesrifir-riýahi, şu ýelleri beýläk-şeýläk aýlap-dolap getirmekliginde, le-âyâtin li-kawmi ýa'kilûn, aklyny işletýän adamlara nagadyr nyşanylar bar. Okladym diýýär şunda öz seždäm. Ýa Allah, hemme zat sen diýip dur diýdim diýýär. Walla köre belli Allah. Hemme zat şo bilen mutlu musulman dogan. Hemme zadymyz şo bilen. Fakat ygtyýar bar. Kime görä boljak? Halka görä boljakmyň? Halyka görä boljakmyň? Ile görä boljakmyň? Dine görä boljakmyň? Bes şu musulman dogan, baş istat. Ýöne o adam muşkil nirde? Şu wagt biziň öz jamymyz, jamamyz musulman bir kepleri agzyna alýar. Aslen musulmanyň almaly zat däl o. Ýani o biz islamdan şynahtymyz bolmadygy derekli Biz hotba-hot bir sürü suallar etýäs ki bizi yslamyň mukabylynda muhalyf goýýar. Näme diýip bir düşünmeli zat bar, şony düşünmän barýas. O dählilen gürrüň tökendi. Indi biziň aramyzda başga bir tefekkür galat bar. Çera we beçe illetini öwe barýas ýuwaş-ýuwaş. Ikinji galat tefekkür näme? Bize şu form düşündirilipdir. Şu kafirlaryň üstünden. Ki her kim Allaha ynansa, onuň her bir dini bolsun, ol Allaň ýanynda makbul. Lebzi iňlisi näme? Polarizme dini diýerler oňa. Polarizme dini diýerler. A her kim her dini bolsun, mesalle urýarlar, inälekem Allah ýoly, mundan gelseň mesihi bol, ýehudi bol, ondan soňra budaýy bol, ondan soňra Çiniň butperestlerinden bir hindustany bol, musulman bol, maksat Allanyň razylygy, wyždanyň bolsun. Ynsanyýet bolsun, din, din, din hemmesi bir din dersin diýýär. Gaty ýalňyş gep. Allah Kurany elam etdir. Inne dine indallahil islam. Bişek makbul din Allah'ın ýanynda islam. Ve men yebtegi gayre zalike dine. Her kimi kişi islamdan başga bir dini özüne intihap etse, felen yuqbale min. Hergiz şondan kabul ediljek däl Allah Taala. Makbul din Allanyň dini. Özümizden mysal uraýly we-de bir zatlar bar ki ynsan şony kabul etmeýär. Wyždany salym adam kabul etmeýär. Aýal Allaň ady bilen erkek adama halal bolýar. Şu aýal gelse bilan hazirин 20 ýyl hyzmat edip gezipýär. Iýme, içme, bişirme, düşürme hiç zadyna kemçiligi ýok. Ýöne gelýär Şuň dostuny gözleýär, adamsynyň. O bilen ne irtibaty bar? Ondan-da zat dileýär. Oň-da muhabbetini jelp etjek bolup başynagaý. Bilen güni 20 ýyl hyzmat hemmesi ýere dökülýär. Mahal şol adam mahw etsin eger dogry ynsan bolsa. Allah hem şeýle musulman dogan. Kefimden çyn ulamalar aýdypdyrlar. Eger ynsan hemme zady kabul edip, emma şu Allaň bir söýmeýän zatlary bar. Allanyň bir gaýratyna degýän zatlary bar. Eger şol ynsan şony etse, şol gaýratlary ýaradan Alla ynsanyň şol ybadatyny kabul etmeýär. Ozal biziň jamamyzda şu form düşündiripdir ki, her kim Alla ynansa, her bir dini bolsun, bitil, ýani sedeheştatde ha, sedeheştady ýek dereje Kurana ters agyda. Pygamber Aleyhisselam atasynyň ady näme? Abdullah da şeýle. Allanyň bendesidigi. Pygamber Aleyhisselam dünýä gelmäkä atasy bir rowaýatda 25 ýaşynda dünýeden gidipdir. Pygamberimiz 40 ýyl soňra pygamberçilige ýetýär. Ýani 65 ýyl öňçäk pygamberiň atasynyň adyna Abdullah dakdy. Allanyň bendesi. Allanyň bendesi. Biz şol pygamber wagtynda kafirler, müşrikler Alla ynanýarlar demişdik. Indi Kuran şuny açyklapdyr. Aýeýe şässiýek. Sure Ankebuty barda oky. Alla ynanmaklyk musulmançylyk däl. Başga Alla bar diýmek. Ýok, iman neler ýedi zat. Amentu billah we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir wel kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wel ba'si ba'del mewt ýedi zada kalben ýagyn edip ynanmaly. Ve lein seeltehum men halakas semawati vel ard ve sahharaş şemse vel kamer leyekulunallah. Ve lein seeltehum eý Resuly Huda eger sen şu müşriklerden sorasaň men halakas semawati vel ard asmanlary ýeri kim ýaratdy? Ve sahharaş şemse vel kamer aýy güni kim musahhar etdi? Leyekulunallah. Allah ýaratdy diýip diýýär. Aýe şesiyek, Sureýe Ankebut. Pes müşrikler Allah ynanýarlar. Kuran gelip kafirlere siz Allah ynanyň diýmeden çym gelmäpdir. Kuranyň şuary towhid, la ilaha illallah. Allahdan başga ola laýyk ibadat bar diýerlemişdir. Ýa bolsa ýyndäki aýat. Aýe şesiyesini bardan okaýyň. O taze Allah taşyny soraýar. Asmandan suw nazyl etýän kim? Ölüp beten ýeri diriltýän kim? Le ýekulunallah. Allah etýär-de diýýär. Pes müşrikany Mekgäň be hiç unwan Allah bilen müşkilleri ýok. Onda Kuran näme üçin gelipdir? Kuran Towhidi sabyt etmek üçin gelipdir. Aýet şeýle-de Sureýe Rum. Kul siru fil ard. Aýt Resuly Huda şulara gidiň ýeriň ýüzüne geziň. Fenzur keýfe kâne akybetullezine min kabl. Geçenleň ýagdaýy näjiredi? Kâne akseruhum müşrikin. Köpüsi müşrikdi şolaň diýýär. Müşrik diýenleri Alla ynanýar. Ýöne Allanyň ybadatynda başga bir zatlara gapdalynda ybadat etýär. Ozam Kuran gelipdir, La ilahe illallah. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Ýani fakat Allany ybadat etmeli. Bijire bolmaýar ki, siz hem Allany ybadat etjek bolsaňyz, hem-de mahlugy ybadat etjek bolsaňyz, bolmaýar diýipdirler. Kuran şuny aýdypdyr gelip. Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleý Fikhul Ekber Imam Azam rahmetullahi kitabynyň ýazanyň şerhinde. Şoň şoňa şerh ýazypdyr Fikhul Ekbere. Şoň Sefi ýazehinde aýtýar ki, Kuran mundan çynym gelmedi ki Allah ba diýmeklige. Bu Kuranyň dawasy däl musulman dogan. Kuranyň dawasy Allahdan başga laýyk ybadat ýok diýmäne gelipdir. Butperestligiň meýary Olar näçe butperestlik edipdirler? Aýe Hijde, Sureýe Ýunus. We ýa'budune min dunillah, Allahdan gaýry ybadat etýärler butlary, ma la ýadurruhum, ol bir butlar ýeke olara zerer-de bermeýär, we la ýenfa'uhum, peýda-da bermeýär, onda näme üçin ybadat etýärler? We ýekulune haula, aýtdy butperestler, şu butlar çykäre şular. Allahmy şular? Ýok. Şufa'auna indallah, Allaň ýany biziň şafaatçymyz diýerdimiş. Ýagny şolar şu mujassemelerine gawy adamlaryň ruh ýagny atlaryny dogrulapdyrlar. Şolar Allatagala aýdanyny kabul etdirýär diýerdimiş. Şafaati gahri diýerler muňa. Biziň şu mabutlarymyzda, laýyk ybadatlarymyzda biziň Alladan ybadat edýänlerimiz muny biz Hudaýa duşman nädip diýipdir olar. We ýekulune haula aýtdy butperestler şu butlar Allahmy şu ýok. Şufa'auna indallah. Allaň ýanynda şefaatçymyz. Allah irad edýär. Kul etunebbiunallah, siz Hudaýa habar berýärmisiňiz şefaatçy diýip. Eger bagan şu botlar şefaatçy bolýan bolsa, Allaň özi aýdardy-da näme. Şefaat ýa gahry sabit etýär demişdir. Ýa aýy sure Zumarda gelýär. Ma na'buduhum illa biz şu botlara ibadet etmeýäs. Näme üçin onda? Maksat näme? Liyuqarribuna ilallah. Bizi Alla ýakynlatdyrlar. Allany tanymandyranak olar. Muşkil nirde? Towhidde. Alladan başga laýyk ybadat ýok. Ozan mana şu towhidi düşünmän baransaň, meni seni musulmanda bir süri muşkilçilige girdir. We de öňçe musulmançylyk näme? Şony bir aýtyp bereýinmi? Kafir diýip kime diýerler? Ine kim? Tefsiri Mariful Kuran Kafir tärif etýär. Alla ynanmaklyk ýa ynanmaklygyň gürrüňi däl. Ony açyklap aýdypdyr we-de. Hulasy iman ybarat ez in est, ki ançe ra Pygamber Ekrem sallallahu aleýhi we sellem ez suýy Allah awurde we subut ona kat'i we ýagini est, heme ra baýat ba kalb tesdik kerde we hak danist. Iman diýenler şi, Allah Resulyndan her näme gelipdir, gaty we ýagyny mesaillerde, jennetiň hakynda, jähennem hakynda, kaza we kadaryň hakynda, şu mesailleriň hakynda gatyny kalben ynanmaly. Pes eger ýeki ezin tälimatra hak nedanet, aý, şeýle bir zat boljakmy diýse, ýa tesdik nekonet, kafir namide mişewed. Şol adama näme diýilýär? Şol adama kafir diýip aýdylýar diýýär. Pes fakat Allaha ynanmaklyk musulmançylyk däl. Ondan soňra ýene bir sada getirýär we de Nezdi Huda imani muteber est. Ki hamanende imany sahabe başlady. Sahabeler näme iman getiripdirler? Eýni şolaňky ýaly musulman dogan iman getirmeli. Der gaýryn suret iman bi hesap nemiýaýet. Bedihis ke iman sahabe meýar imany ummet est. Pes ançe mutabygy meýar nabaşad, ne tenha ez zer şer ban iman gufte nemiŞewed, belki be emel konendegan niz mu'min itlak nemigerdet. Her agyde be emeli ki ber halaf meýar fowk başad, egerçe zahiren hub bude we ba niýeti hub enjam gired, nezdi Allah fagyde itibar. Şu taýdan ma musulman dogan, musulmançylyk fakat Allaha ynanmaklyk däl. Ozam şu meseläni biz awadan düşünmänsek, Biz öz musulmançylygymyz nagaza ketile bar. Nä? Mährem namährem näme? Ýüregiň arassa bolsun. Dil et pak başy. Namaz okydyň, okymadyň, bu zat kän mesele däl. Ýüregiň arassa bolsun. Wojdanyň bolsun aga. Diýýän keplerimiz näme? Ynsanyýetiň bolsun diýen. Hijab nämä gerek? Aga, ýurjusy bilen, bajasy bilen Rahat oturyp çaý suw içmeli aga. Şuny Kuran nehi edipdir-ä. Ýa ýüregiň arassa bolsun. Şu biziň gawşaklygymyza musulman dogan birti zat sebäp. Bir esasy bir tutum bar. Şuny tutduňmy, hä, lagal şuny bilersiň ki men günäkär gezip diýen. Emma şu wagtky biziň musulmançylygymyzda gaty gawşaklyk barýar. Yslama takyp-da. Namaz näme? Mährem namährem näme bolýar? Falany näme bolýar? At bu yslamyň mukabylynda duha. Näme diýip musulman dogan? Çünki biz şi la ilaha illallany düşünmän barýar musulman dogan. Inelekem Gürrüň şunuň üstünde Biz aýtdyrys la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Ybadat diýdigi näme? Biz pikir etýäris fakat rüku, sejde şu ybadatmyka diýýär. Namaz belki ybadatyň bir am. bir muhtelif enwaýy bar. Bir ybadatyň tärifi bar, aňrybaş özüňi peseltmeklik. We bir seždatlar bar musulman dogan ki yslam şoňa ybadat goýupdyr. We şol wagtykede diýýäň la ilaha illallah men Allahdan başga laýyga ybadat bilemak, ondan bärik gel iýýake na'budu gel, iýýake na'budu ýa Allah ma fakat tora ybadat mikonim. Ma fakat tora mi perestim. Şu perestişiň manasy näme? Şuny düşünmeli. Şuny düşüneňde tap eliňe gelýär. O-da tefsirden okyp bereýin. Aýa inipdir, aýa siýet, sure Tobe. Adi ibn Hatim razyýallahu anhu täze musulman bolan jawan oglan mesihi. O aha Kuran okyp barýar, Kuran okyp barýar, birdende durdy diýýär, bu aýa näme diýýär? O biz ulamalary ybadat etdik diýýär Allah. Biz Kuran muttehem edip dur diýýär ki biz Kuran biz ulamalara ybadat etdik. Gelip dur ýa Resulallah diýipdir. Allah bize beý diýýär, biz ulamalara ybadat edemok diýip. Aýa siýek, Sure Tobe. Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah ittehadu tutunlar ýahudiler, mesihiler ahbarahum öz ulamalaryny we ruhbanahum öz keşiş pap gyssyslaryny arbaban min dunillah Allahdan gaýry Rab tutundylar wel Mesih ibne Merýem Mesih piser Merýem Rab tutundylar we ma umiru emredilmediler şular illa liýabudu ilaha wahida Şu Ilahi Wahide ybadat etmeli. Fakat Allahna ybadat et diýip aýdyldy. Bular gelip ulamalaryna ybadat etdiler diýýär. Ýa Resulallah biz ulamalaryna ybadat edemzok. Gawatda dykgat et. Öyle şey Iyyake na'budu diýip elini gowşuryp dur-da. Güne 32 rekat namaz Iyyake na'budu. Ýa biz fakat seni ybadat etýäs. Ýa Allah biz fakat seni ybadat etýäs. La ilaha illallah da şony aýtýar. Allahdan başga laýyga ybadat ýok diýýär sen. Emma biz kelemä düşünmän edipdiris. Biz Allahdan gaýryn ybadat edip gezip ýäs. Eýni şuň musulmanyň bilmeýşi ýalak, birem bilemzak şony. Şondan üçin hejap inkar edilýär. Şonuň üçin mährem nahmyny inkar edilýär. Şonuň üçin namaz, ýene bir zat. Nagadar mesail musulman şu günki gün bir bediri temesgur bol diýýär. Şu forum bolupdyr musulman, kafiriň ahlagy biz musulmanlaryň arasynda bar. Ahyry sure Weýlül lil mutaffifin okyda. Innellezine ecremu bişek kafirler Kanu minellezine amenu ýedhakun, imanly adamlary görenlerinde gülýärdiler diýýär. We iza merru bihim ýetagamezun, her wagt ki imanly adamlaryň ýanyna geçende barmak çomada barýar-ha, falany görýäňmi bolup barşyny. Üýtgäpdir. We izenkalebu ila ehlihimunkalebu fekihin, öwrülip öýüne baranda jak-jaklap gülerdi, falany görýäňmi üýtgäpdir, külen ýoluny üýtgäpdir diýip aýdardy. We iza ra'awhum kalu inne haulai ledallun, gümrahlary görýäňmi bolup ýörşüni. Şu ahlak şu günki musulman musulmana şeýtýär. Musulman gelip şu zenana ýüzüni örtsün. Musulman gelip şu gün sakgal goýsun. Musulman gelip şu gün topugyny köketsin. Musulman gelip bar ahim şu gün agay falany çagyrypdyrna bajaň da sen dost bagyşla men awala bilmeýänmiş indi bilipdir. Wow müňkürçilik kim bi? Öwrülip gelmeýär saga şu oýna. Şu-da musulmanyň bolşy. Näme diýip? Iýýäke na'budu. Şuny düşünmän barýar. Ozam pygamberimiz aýtdy diýýär, o-da parsyny okyp bereýin. Aýa taknun ittibak neýoftady ki ulema şuma besýar çizlere ki Allah halal kerde, haram garar dehen we bilaks besýar çizlere ki Allah haram kerde, halal bedanen. Sepas şuma bi gofteýi ana ihtiram gozaşdy. Anahara mutabygy fetwaýy ulemaýy hud halal ýa haram bedanit. Şeýle boldumy ýa bolmadymy? Onda ari bedürüsi ki çünin bu des. Şunda şeýle. Pygamber aýtdy de, "Inas ibadet kerden ulema." Elhamdülillah biziň ulemalarymyz Allanyň halalyny haram edip duranaklar. Ýa Allanyň haramyny halal edip duranaklar. Eger iştiba bolýa, hiç bir gaýsynda bijire bir niýet ýok. Ýöne meni seni musulmana şu mesaili ihtilafy ki mantagada ba, Şuny hetmin tahkyk etseň Hanefi mezhepden tapyň. Aý falany aýdypdyrda, Tagtyr jan aýdypdyrda. Bolmaýar dost. Tahkyk et, Hanefi mezhep näme diýýär. Indi ondan aňyrda bir gürrüň bar. Wada şola halal haram etdir, haram halal etdir. Şolaň sylag hormatyndan üçin şolaň göwnüne degmejek bolup, şu gün biziň türkmen ilimiz halka görä bolubermelidir. Halkyň gözünden gaçmajak bolup, halkyň aýtýanyna at dakdyrmajak bolup özüne Halal şolaň aýdanyna şoň göwnüne boljak başyna goý. Osam hatar şoň zat. Bi iýýäke na'budu kimiň ybadaty bolýar? Sen özüň wyždanyň şoňa jogap ber. Wagty olar Allaň hökmüni degişdirerlerine şo ulakollarynyň sylag hormatyndan çürim şo Allaň hökmüni degişdirip aý hawa-da şul aýtdy dogrudyr-da diýip şoň aýdanyna görä şo ybadat bolýan bolsa meni sen şu gün iliň göwnüni görjek bolup dinde pelesek halkyň göwnüni görjek bolup halykyň göwnüne degsek şu hatar musulmandan gaty hatar. Onda güne 40 32 rekat namaz oky, Iyyake na'budu, iyyake na'budu. Ibadat sen başga birini etmeýän ki. Haçana çenli şu şirk bilen ýaşamaly? Şirk diýenleri fakat Allahdan gaýry ruku secde etmek däl. Inäleken bolsa Addi bin Hatim ýene şuny gürrüň edýär. Tazyn okyp bereýin. Pes danistim ki elama halala haram danisine çiza fakat der ihtiyarı Allah est. Ve eger kesi ba vücudu danisine ahkamı halal ya haram hudavend Ferde diger ýerleri möhüm şerik bilen palaýyny halal edip bilýär, haram edip bilýär. We suhan ura ki berhalaf anahas pezirofte wajibul itaat bedanet, guýa haman şahsa ibadet mükrenne Alla ra diýip. Pes çünin şahsy aşikara be şirk mubtela geçdi. Ne towhid towhid, towhid fakat bir Hudaýa sygynmak däl. Hemme zadyňda towhid Hudaýa görä bolmaly. Hemme zatda Allany ibadet etmeli. Adi bin Hatim gelýär. Pes ez müşerref şüden be İslam be huzur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem derhalike salibi der gerden daşlar. Bar ýaftem. Pygamberimiz näme diýdi? In but rahim az gerdenet birun biýaber. Musulman şu gün nagadar gyzyl dakynyp diýýär. Ýene bir zat dakynyp kesýär. Hop, islamda ýok daşy. Ýo, meň ýüregim dogry ahy. Sahaba daşy bilýäňmi? Näce şuň ýüregi dogry bolmaly? Näce yhlas barmyşdyk? Ki Allah maňa saňa şolary imanyň meýary garar beripdir. Ýüregi bokurdan birden selip bar, bu boty-da bokurdan oklamyn. Halyk oň ýüreginde o zat ýok ahy. Otam şo taýdan görde musulman dogan, Ybadat diýdigi näme? Şuny bir düşüneýli biz. Ybadat. Onuň şu gürrüňden geçeýli. Ybadat, wagty iyyake na'budu ýaly biz fakat sen ybadat etýäs diýip aýtýas we de mana ybadat ine safeý 164 Mariful Kuran. Ki tamamy niruýy hud ra sarf itaate kamil az Perwerdigar kunit. Ve ba der nazar gireften azamet ve tersi az Allah az nafermanu ihtiraz nemaýet. Ybadatyň manasy La ilahe illallah. Fakat Allah'yn ibadet etmelilermi? Ba tamamy wujud Allah'yň edenine görä bolmaly diýdik. Soran bolsa 3-4 bölýär. Wagty ki mi guýit, kafirler wagty ki hitap etýän, Ubudullah, eý kafirler, Allah'yn ibadet ediň diýip aýdylanda, näme diýdi bilýäňmi? Ýani Perwerdigar Hudda ibadet kunit, halkperestlik we butperestlikler raha kunit diýip aýtdyk diýýär kafirlere. Kafir gelipdir, Allany ibadet et. Näme diýdigi? Butperestiden el çek. Halkperestiden el çek diýip aýtdyk diýip. Baraý munafygyn inas ki az nifak dest keşide der hud ihlas pedid aweri. Munafyklar ki Pygamber sallam wagtynda barmyşdyk we şu zamanda bolup başarýar musulmanlaryň arasynda wagty ki şoňa diýilýär Ubudullah, Allany ibadet et. Wagty ki bir munafyk diýen namazynda Iyyake na'budu, ýa Allah men fakat seni ibadet etýäs. Ýani näme diýdigi? Sen şu nefagyňdan el çek, dorugyňdan el çek diýip aýtdygy. Baraý musalmanany günahkar ines, Ubudullah diýip aýtdygy. Allany ibadet diýip näme manasy bar? Az günah eraz kerde be itaate kamile Allah ruý awerit diýip aýtdygy. Wagty ki bir musulman eý Allany ibadet etde. Näme diýdigi? Günäden el çek diýip aýtdygy-da. Baba Allany ibadet etde, ýüzüňde Allany ibadet et. Başga bir şeýe ibadet etme diýip aýtdyr. Toýuňda Allany ibadet et. Ýasyňda Allany ibadet et-de. Ýöne haýsy bir zady ki şerigata ters bolupdy, Kuran şuny täbir etýär, şeýtanyň ybadaty diýýär. Aýy şes, şesdiýek. Ýa şes, ýa şesdiýek. Sure Ýasinde. Alem ahid ileýkum ýa bani Adam, eý adamzadyň oglanlary, aýa men siz bilen ähdi-peýman baglaşmadymmy? Näme ähdi-peýman ýa Allah? Alla ta'buduş şeýtan, ke şeýtana ybadat etme diýip wadeleşemzakmy? Şeýtanyň ybadaty, şeýtan biz göremzak-a. Tefsir Maryf Kuran şony getirýär, Pygamber sallallahu hadys getirýär. Bir adam bar diýýär, fakat puluň yzynda, halal, haram, wam, derset, nuzul oň işi ýok, fakat ýygnamak bilen. Pygamber sallallahu ta'sa abdud derhem we denanir. Ne gadar teleke dirhemiň bendesi, derahim denaniriň bendesi, dolaryň bendesi, ýuroň bendesi. Bende-i derhem diýýär şoňa. Bir adam bar diýýär belansa fakat aýalynyň yzynda, göwnüni görjek şoň. Näme diýse etjekden, halal, haram, egri, dogry işi ýok. Abduz zawje, zawja, şu aýalyň bendesi diýip aýdylýar şoňa diýýär. Biz musulman dogan bizi muşkile salýan sada näme bilýäňmi? Şu wagty diýýärler biz Iýýäke na'budu. Ýaly biz fakat sen ybadat etýäs, ýani fakat men Allaha görä boljak diýdigiň şi. Oňam sahabalar dini şu forum düzüpdirler. Otam şu taýdan wagty ki Hazreti Omar razyýallahu anhu otada Huzeýfe ibn Ýamany görýär. Huzeýfe pygamberiň razdary Resulullah. Pygamberimiz şoňa 300 däne munafygyň adyny beripdir. Enesi falany, atasy falany, falan falany. Hazreti Omar Faruk razyýallahu anhu öz hilafatynda Huzeýfe bärik gel diýdi. Näme ýa Amirul Mu'minin? Allahu Ekber, bir zat ki men 40 ýaşapdyryn, şu wagt çelim 50 ýaşapdyr, 60 ýaşapdyr, 30 ýaşapdyr, heniz meň hyýalyma-da gelenak şi. Huzeýfe bärik gel, näme? Men şo munafyklaryň içinde adamam diýdi. Näme gorkýarlar şolar? Biz näme gaýgysyz bolupdyrys? Şon ola ibadatyň manysyny düşünewli. Ol-a şeýtanyň ybadatynyň galyny düşürdi. Wagty biri äkerden urdurýar, hiç şek etme, şeýtana ybadat edip dur. Wagty ki biri onuň-munuň namysyny gezipýär, şu şeýtanyň ybadatyny gezipýär. Wagty ki biri çeşme-çyraýyny edip gezipýär, şu şeýtanyň ybadatyny gözleri bilen edip dur. Wagty ki aýdym-saz aýtdyrýarsyň, şu şeýtanyň ybadatynda. Wagty ki teleke bilip öýe getirýärsiň, şu şeýtanyň ybadatynda daş. Şu ybadat diýdigi Alla görä bolmaly musulmandan. Hozeýfe men barmy şonuň içinde? Ony ýa men sen ýok diýdi. Onda meň walylarymyň içinde barmy? O standart bagşlar goýupdyr. Onda biri bar diýdi. Kim şu aýtjak ýa diýdi. Emir Mu'minin Omar razyýallahu anh öz şony tapyp çykardy diýdi soňra. Jynaza getirýärler jynaza. Faruk Azam şeýle gözleýär. Hozeýfe barmy siz jemaatda? Hozeýfe ýok. Okyman çykyp gidermiş. Munafykçy diýip aýdylmyş-da. Bizde-de şo gorky gerek. Ne, şu günki musulmançylyk? Aý hijap näme? Namaz näme? Mährem namährem näme? Inälekem göze? Äjip bir gürrüň daşy. Pygamber sallam aýdypdyr, El hammu el maut diýipdir. Hamu ölüm diýipdir. Hamu diýen kim bilýär? Ýurjyny aýtýar. Ýurjyň gelejek bolýar o tarapda. Geleje bilen ýurjy bir ýerde bolsa, sataşsa, arada perde bolmasa, Ölüm şu diýipdir pygamberimiz. O näme ölüm bolmaly? Başga namähremler diýmäpdir ha. Ýurja diýipdir. O näme diýip? Çünki başga namährem bir-birini görjek bolsa kyn. Men falanyň öýüne barjak bolsam kyn. Falanyň aýalyny sataşjak bolsam kyn. Salam berjek bolsam kyn. Ha, ýene bir atjak bolsam kyn. Emma gelleje häli şindi girip çykyp dur. Girip çykyp dur. Girip çykyp dur. Osam bilen siz bagyşlaň-a, wagt wagt eşidýäris türkmen sözde. Falany, falany şeýle bolupdy. Nädip bolupdyr şo? Bir ýüregiň arassa bolsun. Pygamberimiz şondan üçin şoň musulman dogan ölüm diýip aýtýar. Onda mana şu ýene wada hotferibi daşy. Aga, saf, sen halka allap, halka allasaň bolýar. Özüň allap bolmara. Sen wagty gelejeň öňünde oňak-çoňak edip aňalyk oturyp galyp dur. Aga men sakgal sermek bilen men teslim da müň bir zat ýüregiňe düşýär. Bu ýürek meň elimde däl ki, şu öwde çekdirme goýupdyrlar, şuny iýmeli-dä diýsele. Bu bir zat oturarsyň iýmän dodagyňy gysyp. Emma şuňa höwes etmeli-dä diýse sen näce höwes etmeň höwes etmeseň. Meň elimde däl, seň elinde däl ahym o. Hotferibi etmeli-dä. Baba ölüm şi. Ölüm daşy. Ýöne pygamber ýöne şul gelneje ýurdy üýşdümi? Ölüm bilen deňşi diýipdir. Ýüregiň arassa bolsun näme? Inäleke mode musulman. Şu la ilahe illallah düşünmänse aýy penjası. Sure Ahzab, mährem namährem madan, mährem namährem. Bajylar bir-birine oturyşman ejazaty ýok. Gelneje bilen bire bir ýerde onuň ejazaty ýok. Ýene bir zat bilen ejazaty ýok. Mährem, o da mährem namährem näme tanyň bir aňsatjak daşy. Kim meň mährem, kim meň namährem. Aga seň mähremiň ol bir adam eken sen hiç wagt nika edip alyp bilmeýäň. Aslym bolmaýar ha. Men gelejemi şu wagt nika edip alyp bilmeýän. Emma doganym aýrylsa, men gelejem aýalyň üçin alyp bilýän. Pes gelejeň saňa mährem däş zada. Gaýynyň bolýar, hemişe saňa mährem. Aýalyň özi-de mährem saňa. Ýegeniň bolýar, agaň bileje gyzy bolýar, daýzaň bolýar, ämmäň bolýar, seni süýt emdiren heleý bolýar. Bileje süýt emdirsiň bir aýal dogan bilen, o bolýar. Sadaja şi, kim meň mähremim? Äslem men şi nika edip alyp bilmeýän. Galanlary näme musulman dogan namähremş. Ozam musulman doganym şu günki gün biz şu la ilaha illallah men fakat Allanyň ybadatynda bolmaly, etaatynda bolmaly düşünmänsek, biz syrahatan biz Kurana ters gidýär. Aýe penjasy Sure Ahzab. Wa iza sa'altumuhunna mata'a Eý Resuly Huda aýtçy ummatyňa her wagty ki pygamberiň zenanalaryndan bir zat sorasaňyz Fes'aluhunna min wara'i hijab Perdäň yzyndan soraň. Arada perde bolmaly. Indi musulman bahana getirýär. Howwa, wel-wele näme? Ýüregiň arassa bolsun. Size bir zat bolarmy? Size-de ýaşap bolarmy? Şuny we-de öýde hanabadany Baryp-da zor etmeli diýen gürrüň ýok äwwelden. Emma tefhim etmeli. Gowy, öýe kitap alyň. Ineme terjimehaý Kuran bar. Äkidiň zenanalary. Agahysy artsyn, imany gawylansyn. Sen bilen kömekçi bolar osam. Ýöne zoruňa salyp etdirseň, muny etdirip Allaň hökmüni etseň bolar-a. Emma heleý diýeniňi etmese, bäş ýoly bar. Wallati tahafuna nuşuzahunna Ol zenanlar ki gorkýarsyň şol napermanyhyndan diýeniňe derakdan. Şerigat durda sen diýeniňi etmejek bolýar. Giň köýnek geýmeli, jelbap geýmeli, ýüzüňi örtmeli, mährem namährem raýat etmeli, halan ýeriňe gitmeli, halan toýuňa gitmeli. Hatda nyşan çekýäň yslama görä, sen müňkür diýip başyna gaý. Allah diýipdir, Awwelin mertebe. Näme etmeli diýipdir? Fa'izuhun, aýdyp diýiň şolara diýipdir. Aýdyp diýdir, getir kilasaý Kurany getir, terjimeýi Kurany getir, gawy nawarlary öýe ält, teleke nawarlary öýden çykyr, gatnaşýan ýeriňi dogurla, barýan hanabadaňy dogurla. Hanymyň bu bolmar pähmi galsyn. O bu bilen bolmandy. Süýjülik bilen, ajylyk bilen başartmandy-da. Indi näme Allah Taala? Wahjuruhunna fil mazaji. Düşen gaýra sal diýipdir. Hadi dogman geçen sen meň diýme çeke. Aňyrda ýat diýmeli. Ýüzi gözünden bizar diýmeli. Otaňy gaýra etmeli, otaňy düşen gaýra etmeli. Bu bilen de başartmasa näme bolsa? Bu bilen başartmasa onda wadribuhum vuruň şor diýipdir Allah Taala. Zor etmeli diýýär sada. Ýöne vurup emmany gögertmäne hakyň ýok. Bir sellem serjem et-de bolýarmy? Anna kellesinden gaçsyn. Bir idirt et bilýäňmi? Poçtilere garşy gübür-gübür seni ýykyldyn, ýüregi ýarylsyn şoňa bir. Bir zor görmeli şi. Eý, 30 ýyl mundan bolmaz türkmen Heleýden gorkmaýarçy. Şu heleýden gorkýan bir adam. Heleý. Şu tane çimpläp alsaň bar-a, ola ýedi günde gögerip durýar, gawatjykmy tomaşaň bar. Şundan gorkmaly. Tomaşadyr ha. Näme gorkýar bilýäňmi? Şol hemin turim kadyýada etdiň etmediň bir beter kän muşkil ýok kadyýa. Ýadaňdak dämaý? Hawa, näme diýip barýardym? Berekella. Bu bilen başartmasa näme? Bu bilen de bolan akdanmy? Sen Hudaýa görä bolma. Sen güne 32 rekat edda, iýake nabudu. Ýa Allah men fakat seniň ybadatyňda, aga şu aýala ybadat etmelilerden, dosta ybadat etmelilerden, saf sada Kuran şuny aýtýar. Şohysy ýok Kuran biz bilen. Wagt Hazreti Omar gorkýar men munafyk bolamaýyn diýip, şo gorky bizde de bolmaly. Ýöne ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Sen kimiň ybadatyny etýäň seni? Sen la ilahe illallah han sen. Bu bilen bolmasa fe in khiftum shiqaqa beynihima arada gorkýaň diýeniňe denak. Bolmanda arada judaý bolup barýar, aýryşyp barýarlar. Bu tarapdan bir gazy, o tarapdan bir gazy. Oturyp şuny hal etdirmeli. Eger ara düşenler maksady hal etmek bolsa Allah wallahu yuwaffiku beýn yuwaffikullahu beýnehuma Allah şoň aralaryny hem towfik berjek yslah etjek. Bu bilende bolmasa näme etmeli şuny? Hemişe şu deňňir düňňür kabul eden akda. Näme etmeli şuny? Her ýoldan gidip dursun kabul eden ak. Allaň ybadat etmeli. Aýalyň ybadat etmelilerden. Düşünýän näme diýen eken? Kuranda sure bar, sure Talak. Teleke halal. Allaha naferman bolmalylardan. La ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik. Halyga naferman bolup mahluk dostuň bolsun, eneň bolsun, aýalyň bolsun, her kim bolsun. Allaha naferman bolmalylardan şuň diýenine çykdy. Ýöne hutferibi ýüregiň arassa bolsun. Arada bir ýere jan berip bir zat diýdim. Size-de aýdaýyn şony. Filmlerde-de bolupdy. Biz sap-sada bir aýdaýyn-da gürrüňi ýalandan ýüregiň dogry bolsun. Oňam şu dar köýnek zadyň üstüne gürrüň boldy. Men baba diýdim, Kuran-a şeý diýip aýtýar diýdim. Kuran şeý diýip aýtýar. Aýe penjano, Sure Ahzab. Men sadaja aýdaýyn o-da, tagsyr sizde bäş, 95 biz ahun mollada. Biz size düşündirip bilemzok şuny. Biz onuň munuň kefinden gaçyp-da aýdamzok nadyr gürrüňleri. Özümizde ol goýy emeli-dä, ol goýy goftary-da zeýif bolguly, oham sizde şijiremi kadýaňyzda şoňa. Görebe siz öwreneňiz ak, bizden zat göreňiz siz. Aýe penjano sure Ahzab näme buýrupdyr? Çäşew barmyş türkmeniň gadym. Başatar barmyş. Biziň gadym ulamalarymyz şony näme? Türkmenden getiripdirlermi şony? Yslamdan getiripdirler. Ýa eýýuhan nebi, eý Resuly Huda, Kul kul li azwajike öz zenanalaryňa aýt, we benatike gyzlaryňa aýt, we nisail mu'minin imanly adam zenanlary şolaryň zenanlaryna aýt, nämäni aýtmaly ýa Allah? Yudnine aleýhinne min jelabibihin öz jelbaplaryndan bir mygdarlaryny ýüzlerine asallasynlar. Jelbap diýdigi şu başy çadyra diýilýär. Bu çadyr iki ewi açyk o däl ýöne maksat. Şu depeden bir zat geýmeli, Şo bilen-de bunda ýüzüňi örtülmezdi. Şu depeden gerek gaýtmaly şony. Şol türkmen köne sen her näce giň tikina musulman dogan. Şol meýil etdirýär erk adama, beýläk şeýläk. Ýel ursa öňünden, gapdalyndan, yzyndan meýil etdirýär şol. Jelbap arak gelmeli, eger dogry hijap geljek bolsa. Ahyr jelesede menden ekizini allaň gidiň. Jelbaby da terrahi etdik. Şeýleje nakşy türkmeni, Tahna nakşy türkmeni. Beter owadan zat. Göreňde hem ferhengi türkmene görä, hem yslama görä. Göreňde sen özüň guwanýaň-da şu türkmeniň namysy şu diýip. Şuny öýde muzakere edilmeli. Jelbap, jelbap. Jelbabyň terjimesi näme? Çadyr. Çadyr diýende bir ewi açyk çadyr ýadyňa düşmesin. Çadyr depeden geýilýän zat, bir ýeksere bir zat, ýeňi bar. Eljany halka geýdirilýär, borgasy özünden-de bolýar. Gözüniň ojagynda perdejigi bar. Göreňde bir haýbat özi. Şo jaýyna gelmeli. Emma şu türkmen köneýki bizi geýdirilýär-ä. Şi Aý bolar, falan eder. Oňa ony diýdim, baba gözüňe döneýin diýdim. Men saňa bir zat diýeýin diýdim. Gyň görseň görersiň, görmeseň görmersiň. Näme? Men öde diýdim. Sen wagty şu wagt hyýabanda bir zenanyň ýüzi ýüzüňe düşýär, gözüňe düşýär. Bir zenanyň gursagy gözüňe düşýär. Bir zenanyň ýanbaşy gözüňe düşýär. Men bagyşla-ha diýdim. Sen ýüregiň dogry bolsun diýip aýtýaň. Şeýtan şony aýalyň ýanyna baranda dogry şony ýadyňa salýar diýdim men. Näme diýýäň sen şoňa hakyny diýdim. Ýö, hot feribiden el çek-dä sen. Hem üstün ýüregiňde baba näme ýüregiňde bolmaýan zat şu. Men aga, men aga, men teslim aga, bolmaýar şu. Şony göreňde ýadyňa salýar şeýtan şu zada. O hem men nädip namysyma ijaza bermeli? Ki meň namysymyň tahaýýuly başga biriniň ýorganyna girmeli. Aýyrjak bolsaň ýoly näme? Ýoly şuň jelbap musulman dogan. Öýde şuny muzakere edeýli, gürrüň edeýli, amal edeýli. Kümmetde ýuwaş-ýuwaş gelip barýar. Menesi ne ýakysar muny şoňa? Şo äzdäslepde bir zat bar, öwrülip jaýyna gelmeli. Ýöne zor bilen näme ýöne hemmesi. Tefhim gerek jama. Aňyrdan göremizde bizi bir yftihar edip bolmazmyka şu? Bizi ölmäkäk bir şuny görerdimika şu türkmen ili ýamaşjadan öz öňki hijabyny öwrüp gelsin. Hut feribi ýetmän musulman dogan. Otam şu taýda musulman dogan inşallah himmet edeýli. Bu suala haý bir jewabyň aňyrsy bärsi kän. Geljekde inşallah men hajy goýaryn. Çera we beçe Şu galat pikirler ki biz musulmanlaryň arasynda bar. Hemmesi kök nirden başlady? La ilaha illallah. Bir Allahyň ibadatyny edeýli. Muhammedur Resulullah da gelipdir, fakat şony aýtmadan çenli Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünden hiç bir zat aýtmapdyr. Şoň aýdany Allaň aýdany. Hä mustahap bolsa etseň edersiň, etmeseň etmersiň, oň müşkili ýok. Emma sünnet bolsa, sünneti muakkede bolsa, wajyp bolsa, Resulullah aýtdy, Allah aýtdy fark etmeýär musulmanlar. Allah taala hemmämize towfyk bersin. Bagyşlaň gataňrazyk aýdan bolsam. Allah taala hemmämizi dünýä ahyretini abat etsin. Allah bize hem towfyk bersin, bizem imanly gidip öz oglanşymyz Allah taala jennetinde ebedi hemişe ýaşamakdyr.